Şol uruş näletleýäs biz özümiz urşy hiç haçan halamzok. Hiç bir ýurtda-da uruş bolmasyn. Uruş uruş diýýänim ykdysady tarapdan uruş bolmasyn, ekonomik tarapdan uruş bolmasyn, medeni tarapdan uruş bolmasyn. Hawa, näme psihologiýa tarapdan uruş bolmasyn. Şo uruş diýen zatlar adamlar bela getirýär. Şonsuzam kada-kanunlar bar, kada-kanunlar, konstitusiýa zatlar halkyň peýdasyna ýazylýar-da amala aşyrylanak. Mysal üçin, türkmen, Eýran türkmenlerimiz, Türkmensähra türkmenlerimiz on dokuzynjy maddada öz ýazan kada-kanunlary bar. Her bir halkyň öz dilinde gürlemäne, ýazmana, okymana haky bardyr diýip ýazýarlar-da konstitusiýada, emma amala aşyrmaýarlar. Indi häzirem beýik Magtymguly atamyzyň baýramçylyklaryny geçirerler. Goşgular bilen, aýdym-sazlar bilen, dürli-dürli ýagdaýlar bilen, sport oýunlary bilen, dürli-dürli ýagdaýlar bilen adamlar bir galkandyrarlar. Emma şo dil hiç hili üns berilmeýär. Türkmen diline rugsat berilmeýär. Radio, telewizor bardyr, türkmen diline goýulýarlar, sansura bar. Sansura diýýäniň özi şol aýtjak gepiňi sen aýtyranakla. Söz azatlygy ýok. Görýäňizmi oýunlaryň bolup geçişini? Adamlaryň şeýdip dämi we ýawaş-ýawaşdan şol däplerini, dessurlaryny, medeniýetini, milli egin-eşiklerini ýawaş-ýawaşdan alýarlar. Özüň özüňem bilmän galýaň. Şu wagt käbir adamlar bilen gürrüňdeş bolýaň, özleri pikir etýärler arassa gürleýäň diýip öz türkmen dilinde. Ýok, on ýaly däl. Gynansagam biz diýseň öz dilimize, däbimize, dessurymyza, medenimize hökmän hökmän üns bermeli. Özüňiz görüp otyňyz ençeme ýerlerimizi alyp aldylar we alyp otyrlar dürli dürli ýagdaýlar bilen ýaşlary narkotiga çekip otyrlar, işsizlik bilen horlanyp ýörler ýaşlarymyz ýa neme ýaş çatynjalarymyzdan aýrylýan köp birek birekden dürli dürli ýagdaýda ekonomiýa ýagdaýy bolýar, psihologiýa birek birini kabul edip bilmeýär. Ýa-da başga näme diýen medeniýetsiz ýagdaýlar bolup bilýär jemgyýetde zatda. Şolary gaýtam öňe sürýär, öňe sürýärler-de, şoň öňüne geçenaklar. Esasy bu taýda näme gerek? Medeni göreş gerek, medeni medeni ýagdaýdan ile-güne ösüş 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 girdirmeli. Ýöne şol hakda sen ýaşlary zatda terbiýelemeli. De şo ýaş jemgyýet sagdyn bolar ýalak. Sagdyn bolmaly ýaly hem şu işleri etýärler näme höküm höküm sürýärler, hökümet etýärler. Ýurduň öz baýlyklary aňyrda dursun nefti, gazy, pagtasy, pamygy ýa ýerasty baýlyklary ýa ýerüsti baýlyklary ola üstünde dursun onda bir biziň Eýran döwletimiz başyna sowýar. Näme iş edenisi edip ýör. Ondan halkam däm birek bir zatda neme islese, mysal üçin türkmen dilini islese, däp-dessuryny islese, medeniýetini islese-de olar-da gürüm-jürüm etýärler. Biziň özümiz ineleki 41 ýyl şu wagt ýurtdan aýraçylyk çekip ýös, ilimizden, günümizden, dogandan, garyndaşdan, hossarlar hemmesine aýraçylyk çekip ýös, bize mähri ýetenak watanyň, iliň-günüň, özüňiz görüp otyňyz. Şonda-da däl biz özümiz nirde bolsagam öz milli egin-eşigimize, däp-dessurymyza, dilimize gaýym, gaýymam bolmaly, eger biz gaýym bolmasak ýitsek, ýitip gitdigimiz bolýar. Onda biz mydam gol astynda bolup ýaşamaly bolýas. Ýaňy Kubaň filmini görüp otyryn, Kuba ýa käbir ýurtlar, indi özi Türkmenistanymyzam diýeýli, gitjek ýeri ýok, bir her ýerde bir syýasy gozgalaň bolsa ýa bolan bolsa, şo ýurtlarda ekonomi ýagdaýy kynçylyk çekýär. Näme üçin onam şu daşyndaky bir mafiýalar bar, ýa-ki bankyň mafiýalary bar, gyzylyň mafiýalary bar, neftiň, gazyň, baýlyklaryň mafiýalary bar, zatlar bar, şo ýurtlary başardygyndan öz golastynda saklajak bolýar. Özem ýurduň kemçilik zatlaryny aýtýarlar, o taraplardan horluk çekýärler, işsizlik bar, ogurlyk bar, pysgujurlyk bar, jenaýat bar. Şoň düýbi nirden gelýäni ony aýdanaklar. Düýbi gelipdem şu ýene şu imperializm Amrika diýýäs, Amerikanyň özi ýa kapitalistler zatlar şo ýurtlary Aziýadaky kiçi ýurtlary nefti gazy bar bolsun baýlykly ýurtlary şolar ösdürmäni goýanaklar hiç hili ýagdaýlar. Olara gaýtam sanksiýa girdirýärler. Gaýtam olary ekonomi tarapdan ösdürmeli, medeni tarapdan ösdürmeli, syýasy tarapdan ösdürmeli, düşünjeleri ýokaryk gitdirmeli, tä halk däm özi bir neme özüni guwanyp ýaşar ýalyk. O zatlar pikirlerine zatlaryna ýokda, şo deňme şo biziň gol astymyzda bolsun diýe. O biri ogurlyk etýä, pysgujurlyk etýä, ýa jenaýat etýä, şoň düýbi her gaýsynyň öz bir köki bar. Mejburlykdan etýämi, meslikden etýämi, ýeter ýetmezlikden etýämi, ýa-da psihologiýa tarapdan şoň ýaly terbiýe alypdyrmy, ýa ganda barmy, o zatlary siz açyklaşdyrmaly, bilmeli. Biz hiç haçan bir käbir pikirleri zatlary bir duşmançylykly bir öz watanymyza, ilimize, günümize, ata watanymyza ýetirsek ol däl, dälligi bolýar. Ýa duşmançylykda hiç haçan sen ösmersiňem öse diňe jenaýat getirersiň. Bolýan zady bolşuny aýt aýtmaly. Ol ýepbekläp oturyp ýepbekläp oturyp diňe o kemçilikini aýdyp oturmak oň hajaty ýok. Ol halkyň öz içinde ýaşap ýör ýa ýurduň içinden ýaşap çykyp gaýdypdyr olar özleri gowy bilýärler. Olar gowy düşünýärler gowy bil näme ýagdaýdygyny. Ozam biz o zatlary açyklaşdyrmaly o zatlary adamlara aň düşünjesini pikirlerini bermeli. Hawa şunýa şunal ýagdaý boldy. Hawa ýurdy düzeltjek bolsaň bir ýylda ýa bäş ýylda ýa on ýylda düzelmeýär. Ekonomik tarapdan, syýasy tarapdan, medeni tarapdan, başga ýagdaýlardan şon ýaly ençeme ýyllap wagt gerek bolýar. Ondanam hem seň daşky duşmanyň bolman ýagdaýda. Biziň döwletdaşymyz dogry bir goňşymyz ýoga. Men Türkmenistan milli ata watanym mukaddes döwletimi aýtýan. Hawa biziň goňşularymyz ony görüp otyň Owganystan, Yrak, neme Iran, o tarapdan Azerbaýjan her kimiň öz göreşi bar, öz ýaşaýşy bar, durmuşy bar, özleriniň zatlaryny başarsa öz pikirlerini, syýasatlaryny öňe sürjekler. Indi syýasatlar dogry ýa nadogry aýratyn gürrüň. Özüňiz gördüňiz-ä 1940, 1900 bagyşlaň, 95 bäş bilen 98-iň arasynda üç ýylyň içinde ýa şondan öňräk ýa yzagrak gitjek ýeri ýok, Türkmenistan milli mukaddes ata Watanym serhetini açdy. Türkmen sähradaky türkmenlerimize ýa-da Iranlylara tapawuty ýok, Owganystan türkmen doganlarymyza ýa şol owganlara zatlar goňşy ýurtlara. A gelip ýurduň içinde näme oýlar görkezdiler. Narkotik propaganda etdiler. Hawa dini propaganda etdiler. Halkyňa bir ýüregi awap zat bir kömek edeýin ýa şulara bir düşündireýin şulara bir tejribeleri ýok tejribe girdireýin tejribe öwredeýin diýip hiç haýsy bir türkmen doganlarymyza hiç hili ýürekleri awuýmadylar. Ýurduň içinde-de özleri şo işleri edip otyrlar. Ozal biziň dogry bir goňşymyz bolmasa, bir parahatçylykda ýaşap ýören goňşymyz bolmasa, bir dogry pikirde bolmasa, dogry syýasat alyp baryp bol alyp barýan bolmasa, onda näme etmeli bolýar? Biz öz-özümizi goramaly bolýarys. Öz-özüňi goramagam Türkmenistan milli mukaddes döwletimiz serhetini berkitýär. Hawa, ýurduň içindäki girip çykýanlary göz astyna alýar. Ozal başga ýagdaýlary şo göz astyna alýar. Göz astyna-da almaly bolýar. Girjek adamlary, çykjak adamlary berk tutýar. Ony dogry bir öz şahsy bähbitleri üçin ulanýan adamlar bardyr. Olara men girip oturjakka, olar özüňi gowy bilýäňiz. Olar hökmände adam tutmak ýa edarasyňa adam tutmak ýa şon ýaly ýagdaý. Ol hemme ýurtda bar. Kemçilik hemme ýurtda bar. Emma kemçilik bar diýip öz ýurduňy, öz ata watanyňy, iliňi, günüňi ýepbeklemek diýen zat meň pikirime deň gelenok. Men mydam şu Türkmenistan döwletiniň milli baýdagyny görýän, ýa buýsanýan, guwanýan. Öz milli baýdagymyz, öz döwletimiz men o taýyn Türkmenistan milli döwletiniň raýaty bolaýyn ýa bolmaýyn tapawuty ýok. Bütin dünýe boýunça bir türkmen baýdagy bar. Indi o-da men guwanýan, buýsanýan. Näme üçin guwanýan, buýsanýan? Buýsanmana hakym bar. Sebäbi meň ata-babam şu taýda önüp ösüpdir. Dürli ýagdaýlarda ýaşapdyrlar. Doganlary ýaşap ýörler, agtyklary ýaşap ýörler, çawuklary ýaşap ýörler. Ondan biziň hemmämiz bir bäş welaýat, bäşimizem dogan-a. Gitjek ýerimiz ýok. Ýa türkmen sähradäki türkmen doganlarymyz, olar-da hemmesi biziň doganlarymyz, gitjek ýeri ýok. Owganystandaky türkmen doganlarymyzam hemmesi gitjek ýeri ýok. Hemmesi dogan. Ozbek bolsun, beýleki bolsun tapawuty ýok. Ýöne alyp barýan syýasatlary başga tüýsli. Döwletiň alyp barýan syýasatlary. O ýuwaş-ýuwaşdan ýurdy yza serpikdirmek. Özem şu wagt Owganystanda talybanlar gerekkä. Talybanlar gerekdimi? Ony perçemiler bardy, halgylar bardy, röwşengirler bardy, dürli-dürli sowatly, ylymly, bilimli adamlar bardy. Näme etdiler? Ýa ýurduň içini ýok etdiler, ýa ümsüm gezer ýaly etdiler, ýa-da ýurtdan gaçar ýaly etdiler. Ine ýurdy dargatjak bolsaň şon ýaly. Diňe Owganystan hem däl, Yrak hem şon ýaly, Siriýa-da şon ýaly, Iran hem şon ýaly. Başga ýurtlarda-da şon ýaly. Ony göz öňüne tutup görüň, ýurdy düzeltjek bolsa görmän duranaklar, bilmän duranaklar ýa sowatsyz däl döwlet ýolbaşçylary. Berlen buýrugy ýerine ýetirýärler. Şonuň üçin biz öz her närseni öz Watanymyzy, ilimizi, günümizi parahatçylykda söýmeli, asudalykda söýmeli, başarsak biz ýardam etmeli, kömek etmeli, şolar ýagdaýlar nähili kömek edip biljek, nähili peýdamyz ýetip biljek. Mysal üçin pasport diýeli, pasport hakynda bir üç ýyllyk berýär, meselem bäş ýyllyk bolanda, şony gaýrat ediň, şunýa şunýa halkara bir hemişelik berilýär. Öň SSR döwründe, Sowet Soýuz döwründe hemişelik berilýärdi, şonýalyk berilse has gowy boljak. Sebäbi halk Nirä gitse gitsin, nirde işlese işlesin, gününi görsün, ýöne döwlete zyýan ýetirmesin, hawa, narkotik bilen iş salyşmasyn, ýarag bilen iş salyşmasyn diýip, o zatlary ýola öňe öňe sürmeli. Dogry, bir süri aksaksyz bolmaz. Her her sürüň içinde aksaklyk bolýar, her hili ýagdaý bolup bilýär. Men mydam şu Türkmenistan milli ata Watanymyzyň baýdagyny görýän we ilçihanalary daşary ýurda görýän, parlak asmanyň arassa asmanda parlap dur, begenýän, guwanýan. Näme üçin? Sebäbi ola-da biziň türkmen, bizem türkmen. Olaň duýgulary bize ýakyn. Onda Tehrandaky ýa Maşatdaky konsulstwa Türkmenistan konsulstwasyny ýa-da däl Tehrandaky ilçihanasyny işleýän türkmen doganlarymyzy gör, Türkmensähra türkmenlerimize ýakynlyk etýär, hossarlyk etýär. Ýa-da Owganystanda ýaşaýan türkmen türkmen doganlarymyza hossarlyk etýär Türkmenistanyň ilçihanasy. Ýaňy özüňiz gördüňiz-de, un kömegini etdi, başga ýagdaýa kömek etdi, eline kömek etýär. Öz halkyny hor saklasa, hor bolsa-da gitjek ýeri ýok. Ýene diýýär biziň goňşymyz doganlyk biz saklaýylýar, parahatçylykda saklaýylýar. Görýäňmi, bu syýasat bilen döwletiň syýasaty we dini düşünjeler ýa halkyň käbir düşünjeleri bilen deň gelýän däldir. Döwletiň öz alyp barýan öz syýasaty bardyr, biz başarsak şony gollamaly, sylamaly, aýtmaly, diýmeli, otrisatel tarapdan pikir etmeli diýen zat ýok. Men mydam Gylyç Kulyýewi beýik adam tanyýan, beýik gollaýan, guwanýan, buýsanýan. Şol Gylyç Kulyýew pahyr ýatan ýeri ýagty bolsun, imanly bolsun, yzy ýarasyn. Şol Tehranda ilçi, türkmen ilçisiniň tarapyndan, Türkmenistan ilçisiniň tarapyndan ýa Sowet Soýuzynyň ilçisiniň tarapyndan işlände, bolanda näme ýagdaý döredipdir? Şu dynç alyş wagtda men epdeş ýolbaşçylar otagy gürrüňdeş bolan zadyna niräki diýen sen nirä dynç aljak nirde neme diýilýän aýlaýyl ýerlerine Iran ýolbaşçylary şo wagtlar ol aýdypdyr men türkmen sährama gitjek türkmen sähramy görjek diýipdir Magtymguly atamyzyň mazaryny görjek diýipdir. Görýäňmi nähili duýgy bar özem Türkmenistan örüp ösen adam özi Türkmenistan diplomaty Bizde duýgyny alyp bilmerler, biziň dini düşünjämizem alyp bilmerler, biziň ynamymyzam alyp bilmerler, biziň watanymyzam alyp bilmerler. Hawa. Şonuň üçin biz berk bolmaly watanymyza, ilimize hemmämiz bir dogan, Türkmenistanyň türkmen doganlarymyzam dogan. Hawa, Owganystanyň türkmenlerimizem dogan bize. Ozbekistandaky ýa Türkiýedäki ýaşap ýören ýa-da Yrakdaky ýaşap hemmämiz bir dogan. Emma şolaryň käbir psihologiýalaryny oýnaýarlar, ulanýarlar, ýuwýarlar, pul bilen, başga ýagdaýlar bilen, zatlar bilen ýurda garşy edip görkezýärler. Ýurduň otrisatel taraplaryny aýtýarlar. Položitel taraplaryny hiç hili aýdanaklar. Biz özüm bardym, görüp gaýtdym. Üç ýyl mundan ozal guwandym, buýsandym. Türkmen diline üns berip ýörler, däp-dessurlaryna üns berip ýörler, dillerine üns berip ýörler, birek-biregiň sylag, hormat. Gitjek bolsa daşary ýurda gitjek bolsa onda dimmedi, pasportyny berip otyrlar. Daşary ýurtda okap ýörler, işläp ýörler, gazanç edip ýörler. Dogry kemçilik ýurtda kemçiliksiz ýurt ýok. Onda men ýaňy aýtdym Kubany. Kuba diýseň Amerikan gol astynda ençeme ýyllap şu wagt. Pikirini edip görüň. 1950, 60-njy ýyldan bäri häzirem şu şon ýaly häzir. Pikirini edip görüň. Hawa. Halky hor ýaşaýar, ýöne öz watanynda ýaşaýar. Bolup dämi, gol astynda ýaşanak. O ýagdaýlara biz seretmeli. Türkmenistan milli ata watanymyzam şon ýaly. Siz pikir etmäň bu ýagdaý bolup galarmyka diýip. Men görüp otyryn, watany görýän her gije görüp otyryn dürli dürli ýurtlar bilen şertnamalar ýazyp otyrlar syýasy, medeni, ykdysady, başga ýagdaýlar arap ýurtlara gidip otyrlar. Garaz şo ýurduň näme näme niýetleri bar ösdürmek ekonomi tarapdan, medeni tarapdan, syýasy tarapdan. O ösüş diýen ýaňky aýdyşym ýaly birden bolmaýar, ýuwaş ýuwaşdan bolýar. Şonuň üçin biz guwanaýlyň, buýsanaýlyň, birek biregi sylaýlyň, hormat goýalyň o boş gürrüňleň haýry ýok. Ýok, boş gürrüň aýdyp, boş gürrüň diýip, boş gürrüň hereketler edip oň haýry ýok. Hawa, biz kime ýamanlyk etjek, kime duşmançylyk etjek? Öz watanymyzamy, öz watandaşymyzamy? Dogry pikir biz bilen deň deň däldir. Bir öýi maşgalany göz öňünde tutup görüň. Bir öýde maşgalada däme pikir, düşünje deň gelýärmi? Gelenok. Gelibem bilmeýär. Sebäbi oň aýratyn düşünjesi bar, pikiri bar, dünýä garaýşy bar. Seniň pikiriň aýratyn, düşünjäň, pikiriň aýratyn. Emma sen hökmän şony duşmançylyk bilen birek-birege neme etmeli däl. Elbetde meň düşünjäm, meň pikirim şonuň ýaly. Indi meň pikirim bilen özüňiz ylalaşybam bilmersiň, bilersiňiz, ylalaşmanam bilersiňiz. Öz şahsy işiňiz. Men her sözümde aýtýan, hökmän meni gollaň ýa meň garşy neme ediň, ýa maňa laýk goýuň, ýa palan ediň, ýa kommentariý. Ýok, men o zatlar bilen yzynda gezemak. Men kommentariýaňa yzyna gezemak, ýa-da laýkyň yzyna gezemak, ýa-da däme ýene bir boş gepleň yzyna gezemak, gezjegem bolamok. Şu bardan ben özüm dürli-dürli zatlary okuýanym, görýänim ýutubda türkmen Iran nähili taryhda nähili ýagdaýlar bolup geçipdir Muzaffareddin şa döwründe, Nasreddin şa döwründe, Ahmet şa döwründe, Şa Abbas döwründe, Feteli şa döwründe. Ondan gelýär şeýle şeýle şa şaň Reza şaň döwründe kakasy, onda şaň döwrüne gelýär, Homeýniň döwrüne gelýär, Homeýniň döwründen soň Rafsanjanyň döwrüne geldi, Hatemiň döwrüne geldi, Ahmedinejadyň döwrüne geldi. Dürli-dürli ýagdaýlar boldy. Häzirem bolsa görüp otyňyz, Reisi, Ibrahim Reisiň döwri. Syýasat öz döwletini alyp, syýasatyny alyp barýar öz döwleti. Halk köpelip barýar, köpelýärem. Halkyň içinde narzada bar, razyýam bar. Emma näme üçin Amerika dogry ýollar olar neme edenak? Sanksiýasyny aýyranak. O tarapyny etme, sanksiýa aýyrmak, sanksiýa bir ýurda goýmak, ýani o uly jenaýat iş. Ýani o halk horlanýar, döwlet döwlet öz gününi görýär. Döwletiň öz býudjeti bar, baýlygy bar, ýygnan toplan puly bar, dürli-dürli ýagdaýlarda. Emma halk horlanýar, halk depelenýär. Uruş ýagdaýy bolsa-da şony ýaly. Halk ýene horlanýar. Çaga-çek uruş syýasy bolsun, ekonomi bolsun, medeni bolsun, ýa psihologiýa bolsun, ýa söz neme bolsun, sözleri azaşsyn, zat etsin, dürli ýagdaýda halk horlanýar. Şonuň üçin biz halky horlatmajak bolsak, hökmän-de öz Watanymyzy, ilimizi, günümizi söýmeli, gollamaly, dogry-dogry pikirleri ýerine ýetirmeli. Başarsaň şu daşary ýurtda bolýam, ýurduň içinde bolýam okutmaly, ylym bermeli, düşünje bermeli. Men hiç zat ýygşyrjakka dogrudyr bardyr iliň içinde ýok däldir para almak para bermek dürli dürli ýagdaýlary zatlar bir tara şo ýagdaýlary çözýänler zatdyr ga ýagdaýlary ýagdaý ýokmy daşary ýurtda okutyp bilýärler daşary ýurtda ýene bir şoň ýaly ýagdaý onda men görüp otyryn habarlaşyp otyrlar dürli ýerden Moskwa bolsun pat Moskwa bolsun Germaniýa bolsun Şwesiýa bolsun ýa-da dämi ýaňky Yrak neme bolsun bagyşlaň Yrak diýip barýan ýaňky Yrak türkmenlerimizem bar elbetde habarlaşýan. Ondan soň ýaňky Türkiýedäki türkmen doganlarymyz Amerikada dürli-dürli ýagdaýlarda. Dürli-dürli neme pikirlerini öňe sürýärler, aýtýarlar şeýle şeýle diýip. Men gaýrat ediň diýýän, işläň, gazanç ediň, oglan-uşagyňyzy neme ediň, öýüňizi dikeldiň, öýüňize goşun alyň, aňa bäri neşe maddadan daş duruň diýýän. Ula bir ýaragdanam daş duruň, syýasatdanam daş duruň. Hawa, syýasat, syýasy pikirler, gowy sözler aýdylýar, diýilýär, seň aňyňy ýuwýarlar, emma öz içinde her gaýsynyň, her döwletiň öz içinde adamsy bardyr, habarçysy bardyr. Hawa, seň pikiriňi biljek bolýandyrlar, düşünjäňi biljek bolýandyrlar, nähili näme edip biljek bolýar, nähili edip ýöregiňi biljek bolýandyrlar. Şonuň üçin syýasata goşulyşma diýýänim şol. Şoň biz syýasatyň derdini çekip ýörüs, gurbany bolup ýörüs. 41 ýyl dille aňsat. Biziň ömrümiziň köpüsi daşary ýurtda geçdi. Bosgunçylykda geçdi, aýraçylykda geçdi. Şonuň üçin biz Watanymyzy, ilimizi, Türkmenistany, türkmen sähramyzy ýüregimiz küýseýär. Aýagymyz bärde bolsa, ýüregimiz aňyrda. Kellämiz, düşünjämiz aňyrda. Şolaryň arasynda ýaşasak, şolaryň arasynda şol döwletimize, ilimize bir hyzmat etsek gowy boljak diýýär. Indi ony döwlet çözmeli, Türkmenistan milli döwletimiz çözmeli. Biz graždanstwa ýa raýatlylygy berýärmi, ýa graždanlyk berýärmi, ýa-da dämi, ýa Magtymguly atamyzyň beýik şahyrymyzyň günlerini resmi tarapdan belleýärmi, başga resmi taraplar neme barmy, Türkmenistan döwletimiziň toýy barmy, baýramçylyklary barmy, ol bolsun mydam inşallah, o gowy zat. Ony ýaly resmi tarapdan çagyrmaly. Türkmen sähraly, Türkmenistanly, dürli-dürli türkmen doganlarymyz daşary ýurtda köp. Ylymly, bilimli, indi Ýusup Azmun ýaly, aga ýaly, onsoň başga, başgalar doktorlar bar, dürli-dürli akademiklerimiz bar, ýazyjylarymyz bar, alymlarymyz bar. Hawa, hossarlyk edip, ýakynlyk edip neme edibermeli. Hiç hili oň zyýany ýok, döwlete peýdasy bardyr, bolsa bolýar, zyýany ýok. Bararlar, görerler, dogan-garyndaşlar bilen duşarlar, hawa, döwletiň kada-kanun bilen tanyş bolarlar, gelejek pikir bilen tanyş bolarlar, planlary bilen tanyş bolarlar. Has gowy bolar, begeneris. Döwlet uly işini edibermeli. Biz beýik halk, türkmen halkymyz. Hiç haçan näme öz halkymyzy, öz döwletimizi, öz birek-biregimizi kemsitmeli däl. Başarsak ýokarda görmeli, ýokarda dereje bermeli. Indi dini düşünjeler aýratyn her kim öz dini düşünjäni hiç haçan syýasata goşmaly däl. Ony syýasata goşulyp ineleki Iran Iran dargap otyr. Ekonomik tarapdan başga ýagdaýlardan, syýasy tarapdan, medeni tarapdan şonuň ýaly ösüş galdy. Öz watandaşyny özleri hiç hili rähm edenaklar. Dargadyp otyrlar, urup otyrlar, ýenjip otyrlar, öldürip otyrlar. Dürli-dürli ýagdaýlar. Yrakda-da şonuň ýaly, Siriýada-da şonuň ýaly. Arap ýurtlary-da şonuň ýaly. Özem anarki dini ýurtlar, diniň dörän ýurtlary. Adalat ýok. Söz azatlygy ýok. Halklar hor-homsa ýaşaýarlar. Ony gurbalykda gitýärler. Indi gurbalygam ýetip gelýär. Näçe günden 27-sini, 28, 29-ynda gurballyk indiki aýyň. Ony ýetip gelýär. Birinjikler Mekgä gitjekler. Mekgä gitsinler. Zyýaratlar kabul bolsun. Okan namazlar kabul bolsun. Etýän arzuwlar kabul bolsun. Emma şu taýda mal öldürýärler. Şu mallar dämi halka ýetýärmi şo? Ýok, halka ýetenak. Özleri ýene şol baý topary, döwlet topary zatlary neme edip başga ýere ýerler. Ol neme Sudanyň ýa şonuň ýaly ýurtlaryň zatlaryny öz aragatnaşyk babatda käbir ýurtlaryň şoň aşlaryny berýär. Horlaryna berýär. O-da bir gawy zat. Öz öz ýurdundaka-da berenak. Men informasiýadan habarym bar, oň içine girip aýratyn gürrüň edip biljek. Ýöne men siziň hiç haçan kelläňizi agyrdaýyn diýmeýän. Men bir düşünje, pikiri şuny ýaly aýtjak bolýan, şu dini düşünje ýurtlarda zada pikir etýäňiz, dini zat bolansoň hökümet hökümet sürensoň, hemme zatda gülala-güllük bolarsyň, arassaçylyk bolar, deňlik bolar, deň hukuk bolar, söz azatlygy bolar, galyp ýok. A biz bolsak däl ýene on altynjy asyra gitýäs, yza gitýäs, yza serpikýäs. Gyzlarymyzy okutmaýarlar, işletmeýärler, işletmäne goýmaýarlar. Aýal gelin-gyzlar kemsitip ýaşaýarlar, ýaşatýarlar. Dogansyz, zatsyz daşary neme, daşary ýurda ýa ýurduň içinde, ýa şäheriň içinde, obaň içinde goýmaýarlar. Öý saçlary bolsa şolara azar berýärler. Şolaň bir keselçilikleri bar aýal maşgalalar bilen gapma-garşylyk. Şu wagt Eýranda şeýdip otyr-da. Ýa Owganystanda şonuň ýaly. Ýa-da bir maşyn sürmäni gadagan, ýene bir zatlary gadagan. Şu köne-köne bir pikirleri getirýärler. Muňa hurafaty diýilýär. Iň pes derejä getirýär. Ony ýaly bolmaly däl. O-da adam, aýalmy, gelinmi, gyzmy, o-da adam. Erteki gün şo gyz bolsa, erteki gün gelin bolýar. Gelin bolansoň erteki gün eje bolýar. Eje bolansoň perzendi bolýar. Perzentleri ulalýar, ýetişýär. Ol-da adam bolýar. Şeýdip jemgyýeti düzeltýärler. Jemgyýete hyzmatkär bolýarlar. Dürli dürlerde işleýärler. Ça neme, çagalar saklaýarlar ýa-da keselhanalarda işleýärler, dürli-dürli ýerlerde. Gaý güllerini aýlaýarlar, öýi saklap otyrlar, oglan-uşagyny saklap otyrlar. Her bir ene, eje, däde, kaka zady bir iň ýakyn zat hossar oglan-uşagydyr-da. Şolara hyzmat etmejek bolsaň kime hyzmat etjek? Bu ýalançy dünýe näme bi? Boş dünýe, üç, üç gün dünýe diýilýär, bäş gün dünýe diýilýär, ýöne ýerde aýdylmaýar bu zatlar. Ýa musulmançylyk, ýa türkmençilik zatlar, bu zatlar ýöne ýerde aýdylmaýar. Her haýsynyň öz bir köki bar, köküni bilmeli, öwrenmeli, bilmeli. Şonuň üçin men özüm mydam öz şahsy pikirim, mydamam aýtýan, guwanýan ata Watanyma, ilime guwanýan, buýsanýan. Başarsam dogry ýoly, başarsam dogry ýoly namys aýdyp diýip, ýaşlara okaň, işläň, gazanç ediň, ýurduň içinde bolsun, daşarda bolsun şonuň ýaly bir eneňi-ataňyza bir neme etmäň, aý palanyň ogly, palanyň gyzy, palany palany diýip aýtmasynlar, diýmesinler. Ysnat ýetirmäň o pahyr ýeten adamlara. O pahyryň näme günäsi bar? Olar islemediler-ä oglan uşak şuň ýaly tertipsiz bolsun ýa-da başga işlere el ursunlar. Ýa mejbur bolup ogurlyk etsin, pysgujurlyk etsin, jenaýat etsin, türmä düşsün, türmäniň myhmanlary bolsun diýip. Bu näme ýagdaýda bolýar? Konstitusiýa amala aşanok. Konstitusiýany işledenaklar. Konstitusiýany dogry ýolda hereket edenaklar. Işsizlik meseläni çözmeli, sowatsyzlygy çözmeli, ogurlyk meseläni çözmeli, hal etmeli. Dürli-dürli ýagdaýlary. Adamlara adamlara bolmaly. Döwlet hökmän adam üçin bolmaly. Adamlar hökmän döwlet üçin bolmaly. Ondan şonda döwlet döreýär. Döwlet ösýär. Medeniýet ösýär. Ýöne dilde däl, dilde aýdylmaýar bu zatlar, hereketde edilýär. A haýry ýok dilde aýdanyňdan ahun mollalar aýtyp ýörler-dä. Aýtýar-da aýtýar, ondan soň il-günem näme diýerler? Ahunyň aýdanyny etseň et, edenini etme diýerler. O näme üçin edenini etmeli? Olara halanyň içinde edip bermeli. Gowy zatlary iýmeli, gowy zatlary içmeli, gowy geýinmeli. Gowy süýji sözleri aýtmaly, iliň gulagyna ýokajak zatlary. Molla näme etmeli, metjide gatnamaly, zat etmeli. O taýda-da garyp pahyr aç, duz, çöregini tapyp bilmän ýör. Işini, iş tapyp bilmän ýör. Işinden kowulyp ýör. Ýeter-ýetmez ýagdaýy bar. Öýi ýykylypdyr, ýa ýel gelipdir, ýa başga ýagdaý bar. Hany strahowaniýe, hany neme bimi ijtimaýy, hany insurance iňlisçe aýtsaň. Olar nirä gitýär? Hany döwlet nirede? Döwlet halkyň arkasynda durmaly. Döwlet seň işgärleri şo barýar her her bir adam barýar döwlete, döwlet şoň arkasynda durmaly. Şoň meselesini çözmeli. Näme tarapyndan kynçylyk çekýär? Näme kömek edip boljak? Şeýdip döwlet saklap bolýar, şeýdip ili saklap bolýar. Ýöne urdum şalyk tutma tutup bas, el aýagyny döw, türmede nemet, iliň gözüni gorkuz, zat et, sen öz watandaşyň yzyny dargatýaň. Kime neme etýäň, kime ýardam etýäň, kime kömek etdigiň bolýar. Elbetde ýokardaky mafiýalara kömek etdigiň bolýar. Adam ýalňyş ýalňyş bolup bilmerkä hemişe şol sen haýsy wezipede bolsaň tapawuty ýok. Iň ýakyn ýokarda derejede bol, prezident hem bolsaň tapawuty ýok. Mydam oturyş saklaýan nädir? Men muny hemme prezidentlere aýtýan. Gerek bolsa haýsy dilde aýtmaly bolsa aýdaýyn. Ine beýik Magtymguly atamyzy ýatlaýly, onda aýtýar, bu gün şa sen, ertir geda bolarsyň diýýär. Fettah şah ýüzlenýär. Bir gün janyň çykyp peda bolarsyň diýýär. Iliňden-günüňden juda bolarsyň diýýär. Ýöne ýerde aýtmaýar. Içi ýanýar, jany ýanýar Magtymguly atamyzyň. Näme üçin? Sebäbi Maryny dargatýarlar. Kitaphanalaryny dargatýarlar. Türkmenleriň üstüne çozýarlar. 1860-njy ýyllarda. 1800 şo 50-nji ýyllarda şony ýaly. Şu döwürkiň taryhlaryny bir okap görüň. Häzirem şo biziň neme ýüregimizden gidenak şo zatlar. Ýogsa biziň türkmenimiz iň baý ýurt bolmaly diýdi şo zatlardan. Neftden gazdan başga ýaňky kitaplarymyz bar biziň dürli ömrüni şo goýup ýazypdyrlar. Biz häzir şuň üçden birini bilemzok. Biz bilýänimiz ýaňky şo on dokuzynjy asyrdan bärisini bilýäs. Berdi Kerbabaýewiňkini, Hydyr Hydyr Derýaýewiňkini ýa-da başga ýazyjylarymyzyňkyny alymlarymyzyňkyny şundan bärdäkileri bilýäs. Öňki döwürdäkileri bilemzok. Özüm şeýle elbetde. Men okaýan, aňry bäri gyzyklanýan. Konçkawy bolýan indi pars dilini aýtsam. Sebäbi konçka bolýan näme, biziň ýutubymy türkmen sähra türkmen doganlarymyzam görüp otyr, Owganystandaky türkmen doganlarymyzam görüp otyr. Şonuň üçin men pars sözleri içinde ulanmaly bolýan. Olara düşünikli bolar ýaly. Eziz doganlar, düşüneýliň, bileýliň, nirde bolsak başarsak, onda daş ýurtda işläp ýöňüzmi, okap ýöňüzmi ýa nädip birek-biregi gollaýlyň, boş gepiň haýry ýok. Gyýbatyň haýry ýok, döwletiň gyýbatyny etseň ýa başga biriniň şahsy gyýbatyny etseň, tapawuty ýok. Gyýbatdan çörek çykmaýan onda näçe ýyl tejribe gazananyrsyňyz-a. Daş ýurtda ýaşap ýöňüz. Ýa okap ýöňüz, işläp ýöňüz, onda birek-biregiň gollaň, birek-birege adres beriň, birek-birege neme ediň, ol birek-birege awunyryp ýa gyýbat edip ýa para alyp ýöreňizde. Ýa bir-birine azar berip ýa gargyş alyp ýöreňizden. Gargyş sypdyraý nädir? Gargyş diýen ýaman zatdyr. Şonuň üçin ata-babalar mydama aýtýar, alkyş alyň diýýärler. Ýoluň açyk bolar ýalyk diýip. Umuman, Watanymyza, ilimize, günümize guwanaýlyň, parahatçylykda, asudaçylykda, ýawaş-ýuwaşdan ösüşde, ekonomik tarapdan, medeni tarapdan, syýasy tarapdan, başga başga ýagdaýlardan şonuň ýaly. Okuwçylarymyz, alymlarymyz daşary ýurtda okap ýörerler, dünýäň haýsy künjeginde ýaşap ýörenler hemmäňize guwanýan, buýsanýan. Geliň birek-birege düşünişeýliň. Birek-biregiň göwnüne degip ýörenimizden, birek-birege şaltak atyp ýörenimizden, birek-birege palan diýip ýörenimizden. Umuman gaýrat ediň, ýetip gelýän beýik atamyz Magtymguly atamyzyňam doglan güni, şahyrlaň güni, ýazyjylaň güni, alymlaň güni, belki şolaň arzuwlaram hasyl bolsun. Şoňa guwanaýlyň, buýsanaýlyň. Hawa, hemmämiz size, size-de guwanýas, buýsanýas, birek-birege guwanyp, buýsanyp ýaşaýlyň. Birek-biregi gollap ýaşaýlyň. Sözde däl-de hereketde. Umuman janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Ata Watanym, ilim-günüm, türkmen sähram mydam parahat bolsun. Iliň gününden döneýin. Ondan başga biziň nämämiz bar? Şu iliň günümizem bizden aljak bolsalar onda hiç zadam galmaýar. Umuman döwlet ýolbaşçylaryna guwanýan, buýsanýan Türkmenistan milli ata Watanymyzyň haýsy organynda haýsy zatda bolsa tapawuty ýok. Hemmäňize guwanýan. Gaýrat ediň. Gaýrat ediň. Gaýrat ediň. Hoş sag boluň. Kanada, Toronto şäheri, Tuwakgylyç Muhammet ogly.